Hava. Hay Allah. Ana ne. Biliyor. Все, gitti. «Три метра над уровнем неба». Gelin dostlar, şuňş film barada gurrun edelim. Federico Macchia'nın 92-nji ýyldaky ýazan romany satyna düşürilýär birinji film. Dünýä gözünde uly üstünlüge eýe bolýar ýaşlar tarapyndan. Hem ispan filmleri bular ýa populyar bolanok dostlar dünýä gözünde käbirler şular ýa bolup çykýar. İkincisini hem çıkarýarlar. 12-nji ýyl oň senariýasyny şol adam ýazýar, romany ýazan adam. Hem rejissor aýtýar, men ikincisini aýdasym gelýän, adamlara ýetiresim gelýän pikirim bar, şoň üçin çykdy diýe. Menem gowurdum dostlar şu filmi, lekin men üçin täsir galdyrdy, döwrünü. Häzir göremde üýt göşük meni piçleýän goýanyp, ýöne integim radylaşan ýerlem bar. Rejissor aýtýar dostlar, men näşeýle pikirleri filmde düşündürjek boldum diýe. İki wagt gatnaşykda wagtyň geçmegi bilen bir-biriň betwagt edip başlaýan. Ben uje hemme usulyny barlap gördüm, ýöne bolany, ben gabat gelen o. Uje sen arkaýyn ýatyban bilen o, işläben bilen o. Bir-biriňe seredende uje düşünen o, gerekmi sen bir-birige, gerekkämi? Ahirem karara gelýän aýryşmaly. Aýrylşýan, ýoşadan işlemem diýip başlaýar. Ülüp başlaýan, durmuşa bolan höwesini artyp başlaýar. Hemme adam bu bolýara, ana şonu ýene bir pikir gelýär diýe. Näden başlap görsekne hil bolarka, inni işimem gowy hemme adam düzeder diýip. Şo düýbünden ýalňyş pikir diýe, nabarot şo döwür bolmaly şogatlar diýe. Sen şo döwür bir-biriňe motivasiýa bolup işlemem düzemeli, bagtlam duýmaly özüňi. Ýygyna dolanmak diýe, goýberip bilen soň goýbermeli, ýygyna dolanmak öýdi ýalňyş, täzeden şo bir ýerde aýlanyp durmak bolýar diýe. Я выхожу замуж. Через месяц. Я рад. Сегодня идет дождь. Пусть у тебя все будет хорошо. Ozon ýene bir zat aýtdy dostlar, men üçin şu has ýakyn boldy, sebäbi men öz başymda bolan zat. Kiçikaň diýe ýaşkaň oglanlar bilen gülüşip degişip birinji gerek alkogol içip görýän. Olam sen üçin iň bir hedil bolan gün bolýar diýe-de. Soň ýene gaýtalasyn gelýär şonu, şo ýaman hedil boldy, gülüşdik, degişdik. Ozon ýene alkogol içip görýän. O diýen bolan hedillik duýmak. Ozon pikir edýän, ha, dozasyny köpräk içmeli, dozasyny köpeltmeli. Köpeltýän onu da bolanyp, hasam köpeltýän, özüňi ýitirip başlaýan diýe, uje sen özüň däl, ýöne bagtly zymyýtýän özüňi, çaýkanyp. Şeýdip dostlar ýuwaşlyk bilen ýaramaz keýitlere ulaşýan. Şoňa düşünenok adam diýär, alkogol bilen bagly däl, ýa belli bir adam bilen bagly däl. Prosto moment, wagt. Hemme zat puzzle ýerine düşýär, ana şonu bagtly duýýarma. Şo momentyň özünde bolýar, gaýtalanmaýar soň diýe. Sonya duymak üçin täzelikler gözlemeli, gowy pikirler etmeli, gowy arzuwlar etmeli, dalşa gitmeli. Özüm kinoda şeýler ogadan aýdymlar, soundtrackler ile bedelen. Göräýmäne käbir ýerine ýöne köýsözler ýaly. Ýöne saňa ýetişi, täsir edişi düýbünden başga. Мама, как ты? Расскажи мне все. С чего бы начать? С самого важного. С любви. Точно. Hemem şu film adaty Gollywood'un podrastkowy melodramalaryna meňdeşler dostlar. Ve İspaniýanky pikir edişlerim, kino dürüdüşlerim başga çarar. Sonya täsir etýän ýerleri bar dostlar. Köpüňde görünsün, görmedik bolsaňyz, melodrama gözleýän bolsaňyz görün dostlar şonu. Şonu belläp geçesin meli dostlar. Janyňyz sag bolsun, işleňiz uğruna bolsun. Мне показалось, что я нахожусь в другом месте. Вроде все так же, но все изменилось. Это синдром летнего лагеря. Очередная твоя теория? Ты едешь в лагерь, Начинается. отрываешься там по полной. Это лучшее лето в твоей жизни. Ты уезжаешь домой и целый год ждешь следующего лета, чтобы все повторилось. И вот ты приезжаешь. А все изменилось. И вожатые, и дети, и друзья не такие. Какие-то странные. И все. Прошли лучшие годы. Лучшие. И их не вернуть.
Daşary ýurtlarda dostlar, institutlarda, universitetlerde düýbünden başga sferadaky adamlar leksiýa geçýärler baryp. Şolar ýaly bir video gördüm, şonu paýlaşasym gelýär siz bilen. Bir döwür Mark Mero diýip wrestler bolan, 90-njy ýyllar populýarny bolan. Häzir welin şolar ýaly gurrunglary bilen tanalýar. Şol aýtdy okuwçylara, "Dostum görköz maňa, men seň nähili adamdyň aýdyp bereýin" diýe. Şol biziň Türkiýe adamlarymyzyň bir de nähili täsirini ýitirýäni aýtjak bolýar-da. Türkmençilikde de var, ýigidi dostundan tanadyp. Şol ören dogry aýdylan sözler. Soňam aýtdy, "Men size ejem marady gurrun bereýin" diýe. Men şeýle bir ejem ma diýe. Men iň uly balýaşygym. Ýaşlykda meselen futbol oynasak, poliodan pökküne gidip barýan bolsam, ejemem gidip barýandyr oýdy bilen. Bol oglum bol diýip. Menem utanýan diýe. Oglanlarym eýten ejem ma ýollysa, ýoklay meni tanamok bir daýradyr da diýip. Soňam işler uğruna bolup başlady, men wrestler boldum diýe. 5 manat düşüp başlady. Bir ýerde bolgusyz adam bolsa, men dostum boldy. Daňdan sagat 5-de gelýän öýüň çyrasy ýanykdyr. Значит, ejem ýatmadyk. Girýän ejem oňatma oglum geldiňmi diýe. Menem gaharym gelýär. Eje şu wagt hiç da sorama, nastroýanýam ýok diýip komnatyma girip gitdim. Şeý diýem, şo durmuş başlady. Ay geçdi, gün geçdi, şondan soň ejem bilen haçan normal gürleşenim ýadyma düşenok diýip aýtdy. Soňam günlerde bir gün bular Japoniýa gitdi çykyşy. Çykyşymyzy etdik, nomerime geldim, ýatdym. Gije sagat 3-de işi kakylýar diýe. Açýan menejerim telefonu berýär. Dinleýän aglap dur garnaşlamydyň biri, näme diýsem aýdyp bilemok diýe. Näme aýt diýsem aýdyp bilemok. Ahirem ejen ýok boldy diýe. Telefon elimden gaçdy. Aşak düşüp ılgayan köçüden diýe. Eje garaş diýip. Bilýän Japoniýadan ejemiň ýanyna ýetmejegimi ýöne saklanyp bilemok diýip aýtdy. Erkedip bilemok özüme. Düşünüp bilemok, kabul edip bilemok şonu. Gyýgyryp gidip barýan. Soň patasyna geldim. Ejem ýatyr bolyn ýanyna baryp bilemok. Näçe metr bärde durun ýa-da namys etýän baryp bilemok. Özüm dözemok, ýigrenäşimden ýaňa bagyşlap bilemok. Nähili erbet nijis şagadygymy diýip. Ahirem bardım ejemiň ýanyna. Ýüzüne seretdim bolyn. Ejem şeýle bir ogadan eken, şeýle bir ejem ogadan diýe. Şoň üçin şu men ýalňyşlygymy inni hemmäňize sapak bolsun diýip aýdyp aýlanyp görün. Adam bir zady ýalňyşýa, on soň düzeltýär özüni. Ýöne şon ýaly ejeňi ýitiren soň, onam özüň günäleseň bir zatda düzeliber, bagyşlamaýan sen özüňi diýe. Şunu paýlaşasym geldi. Men öz ejemem ýetim de, hakyky mamam ejem Viçka ýogulan. Soň Ors mamam bolan men. Ýöne ejem aýtýar, men ýaman gowy enem mady diýe ejemiň ornuny. Şo gurrun berdi diýe-de, uruşda gurruny, ogullarymyz ýok, ýoldaşlarymyz ýok, açlyk, horluk, şonda bir goňşy daýda gelerdi. Ogulmaral adajyk ysmanaňdan ýygaýynna diýip mellekden. Olam ýygy berdi diýsem, her gerek ysmanak ýygmara gelende gelýärdi-de, ogulmaral gynanma, nesip bolsa ogulmuz geler, çörek yer, et yer, gynanma diýip özü menden beter gynanapdy diýe. Soň gitýär, soň ýene gelende ertesi gün ogulmaral gynanma, nesip bolsa ogulmuz geler, ýoldaşymyz geler, toý eder, ýag yer, küpek yer diýip her gerek gelende şeý diýer diýe görgüli. Soň bir gün daşary çyksam, şu ysmanakly melleň içinde ýankydaýda ýok bolup galypdyr çyşyp. Şu garaşyp görgüli. Bir gedegem gelende çöregem soranokdy diýe. Paýlaşar ýa çöregem ýok diýen şo soranokdy diýe-de, şu ogullaryna garaşýardy diýe. Ýöne şol ysmanagy äkidip gogurmany ýagam ýok eken. Çöregem ýok eken, prosta äkidip şu ysmanagy iýär eken görgüli çeýgiliğine. Ýa şu millekde oturup iýär eken-ne. Şu eje aýtjak bolýanym, eje görgüli hiç kimden hiç zada garaşanok, diňe şu ogluny garaşýar, öz çagalaryna garaşýar. Käwa köpimiz gowurýar ejelerimizi ýöne özümiz bir zat edetimiz gelýär. Ejeme men jaý talyp berjek, ejeme plandan alyp berjek, ýa plan ýerge äketjek diýip o görgüller bolsa, olar ýazady garaşanok. Prosta süýçüjü galyp bararyna garaşýar. Soňky döwür menem kän öýe elim degen o. Edi giderli biri bir zat çıkarjak bolýan zat etýän
ýa-da o gün ýakynlarymyň birine bir kömek gerek boldy. Maňa da kän reklamy soraýarlar. Ören kän gelýär. Şoň içinden köpüsini alamok. Aýdaýmaly gowy zatlara maýdanmok. Birden men ýigrenäýmesinler, adamlar halamaz diýip. Soňam şoň bir işi bitmedi onu gynandym men. Şonu alaýmaly ekenim. Bir iş alanmasam şoň uly kömek boljak eken şoňa diýip. Şoň ýaly köp zady iýil çüýün saklaýar. Biri maňa ýalňyş düşünäýmesin, zady däýmesin diýip. Ýani şunu ýaly şo videonu görenden soň düşünýärler, öýe gidäýmeli ekenim ejemiň ýanyna diýip. Nesip bolsa häzir men öýe ýörejek. Öz göwnüňde jaýlan. Birden bitaýan ýagdaýyna soň özümizi bagşlap bilmezsek ýaly.